O jelese jelese Kuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşvik edip baraweriň, oturaweriň, edeweriň diýip barahym tabşyran jeleseleri. O näme? Jelese ilim. Öwrenmeklik. Biziň öz aramyzda o bir jelsede men aýtdym. Serfen Kuran öwrenmeklik diýlende şo Kuranyň erebisini öwrenmeklik mka diýilýär. Ol öz bir jan, oňa Kuran okymaklyk diýilýär. Kuranyň erebisini okymaklyga bir adam Kuran öwrenmek diýýär. Asl Kuran öwrenmeklik içindäki ahkamatyna diýilýär. Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam elfazynda şularyň her gaýsynda jüdägene bir lefz gelipdir. Men qara'al Kuran we ta'allamahu we amila bihi. Her gaýsy juda edipdir. Men qara'al Kuran. Bir adam iki Kuran okysa, bir zenana iki Kuran okysa. Ondan sonra näme? Fakat elfazyn günde we ta'allamahu şony öwrense, halalyny, haramyny öwrense. We amila bihi. We şo Kurana da amal etse. Her gaýsy jüdägene görüň. Bir adam ma Kuran okyýa, emma ahkamatyndan habar ýok. Bir adam ma Kuran okyýa, ahkamatyndan habar bar, emma amal etmeýär, ýok. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu sada bir adam üç iş etse, bir zenana üç iş etse, men qara'al Kur'an. Ol bir adam ki Kur'an okyýar. Ondan sonra ve tealleme şony öwrense, halalyny, haramyny we amile bihi şoňa amal etse, näme etjek? Ol bise ýewmel kyýame tajan min nurin. Ertir kyýamat güni şonuň başyna bir täji geýdiriljek, onuň nuraniýeti misli daw şems günüň nuraniýeti ýalak boljak diýip. Şol adamy ki Kurany okyp ýa, Kurany öwrenipdir, Kurany amal edip gelip beren adam, kariýe Kuran, ki wagan Kurana amyl bolup beren adam, şoňa Allah tebarek we taala bir tajy geýdirjek, nuraniýeti günüň nury ýalak boljak diýipdir. Ondan soňra näme? Bir öz derejesi, we yuksa walideyhi hullatan, ene-atasyna bir don geýdiriljek, bir hulýa geýdiriljek ki onuň gyýmaty la yakumu biha bihima dunýa. Şo donlaň gyýmatyny külli dünýäni berseň, şoň gyýmatyny ýetjekkä diýdi. Feýekulani bima kusina. O zaman ene-ata aýtjaklar, aýtjaklar diýä ki muny bizden üçin näme üçin geýdirildi? Jennete giripdir ene, ata, kary, ogly, Oňam ene-ata ertir kyýamat gün soraljak, muny bize näme üçin geýdirildi diýip aýdylanda, feýukalu biahzi weledikum al-Kuran, oglanyň Kurany okyp, amal edip we şo malaň halal-haramyny saýgararlygy derekdi. Üç zat bolmaly Kuranyň hakynda, men qara'al Kuran, Kurany öwrenmek, we tealleme şoň halal-haramyny öwrenmek, Ha, üçünjiden näme? Şoňa amal etmeklik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlary bize jüdägäne jüdägäne tabşyrypdyr. Ýani şu wagyýet biziň ýüregimizde oturmaly. Ki serfen Kuran okamak däl. We serfen Kuranyň halal haramyny bilmek däl. Çünki bäzen diýilýär da, sen aýtýan zatlaryň hemmesini biz bilýäs diýýär. Eger bilmekligi gezek galsa, şeýtan da alym ony. Şeýtan azmazyndan öwünçe Iblis azmazyndan öwünçä asmanlarda ferişdelere ders bererdi diýip. Lakabyna dakypdyrlar Tawus-y Melaike, ferişdelere ders bererdi diýip. Bilýänmişdik, emma bilmeklik oňa peýda bermedi. Pes onda biziň ýüreklerimizde jaýlaşmaly zat serfen Kuran okymak däl we serfen halal-haramyny bilmek däl, belki şuňa näme, amal etmeklik barahym biziň maksady zendigimiz bolmaly.